Salam gadyrdan iyleşler, mähriban doganlar. Bugünkü Dogruluk ýolu atly gepleşmede hoş geldiňiz. Siziň bilen ýene-de teleýaýlymlar arkaly duşup bilýändime gaty begenýärin. Yaradyjy Hudaýymyzyň bereketlerini, onuň size berjek parahatçylygyny, merhemetini siziň her biriňize dilek edýärin. Şeýle ýagdaýy göz getirip görüň. Eger siz nähildir bir kynçylyklaryň içinde bolsaňyz, ýa-da nähildir bir syrkawlygyň, alada gamlaryň içinde bolsaňyz, ýa-da nähildir durmuşyňyzda bolup geçýän bedbahtlıklar sizi kynçylyklara, agyr günlere salan bolsa we şol ýagdaýyňyzdan çykalgany, gutuluşy size biri gelip ayan etse ve ıglan etse. Şeýle durmuşda biziň her birimiz her hili kynçylyklara, her hili ýagdaýlara duçar bolýarys. Ýöne şol kynçylyklaryň köpüsü hem, aladalaryň köpüsü hem adamyň eden günäleri netijesinde ýa-da kimdir biriniň özümize garşy eden günäleri netijesinde ýa-da özümiziň eden günälerimiz netijesinde hem döräp bilýär. Bugünkü gepleşigimizde biz siziň bilen öwrenmek isleýän bölümimiz İşaya peýgamberiň kitabydyr. İşaya peýgamberiň döwründe hem Hudaýyň halky bolan Israil halky şeýle bir kynçylyklaryň astyndadyr. Olar nähil derejededir? İşaya peýgamber dünýäge gelip Hudaýyň hakykatlaryny Israil halkyna, adamlara belli eden döwründe Israil halky Aşur paçalygynyň eline yesirlik çekýärdi. Ýagny Babilondan soň Aşur paçalygy dolu Israiliň bütün halkyny yesir edip alyp gidip yesirlik aslına saklaýardy. Halk, Israil halky öz ýurdunda bolman, Ýerusalim, Israil topragynda bolman, başga ýat ýurtlarda eziyet çekýärdi. Olaryň öz paçasy hem, öz ýurdu hem, öz şäheri hem ýokdy. Olar şol halkyň elinde dürli eziyetler berilip, dürli kynçylyklara uçurapdy. Emma köplenç biziň köpüýimiz hem Israil halky ýaly haçanla dürli kynçylyklar başymyza gelende yaradyjy Hudaýyň çykalgasynyň bardygyny, onuň bize ýardam etjekdigini hem käwag ýatdan çykarýarys. Bu ýagdaý barada we Israila gelen hoş habar barada, gutuluş barada İşaya peýgamber özüniň ýazgylarynyň 52-nji babynda şeýle diýip öwredýär. Gelin ilki bilen şol aýatlary bilelikde okalyň. İşaya peýgamberiň kitaby 52-nji bab. Oyan, ey Sion, oyan, gudratyňa beslen, ey Ýerusalim, mukaddes şäher, gözel libasa giyir. Sünnetsizler, haram adamlar içeri girmezler asla. Üstündäki tozony kakda gal, ey Ýerusalim, tagtda otur. Boynundaky zinjiri üz, ey Sion, yesir gyz. Reb şeýle diýär: siz mugt satyldyňyz, iziňize pul tölenmän alnarsyňyz. Hökmürewan Reb şeýle diýär: halkym mesken tutjak bolup owal müsüre gidipdi. Soňra Aşurlar olara nähak sütem etdiler. Reb indi bu ýerde näme diýär. Halkym biderek ýere äkidildi. Hökümdarlary perýad edýärler. Adym uzakly gün harlanýa diýär Reb. Munuň üçin halkym meniň adymy biler. Şonuň üçin gepleýäniň menligimi şol gün bilerler. Ine bu mennirin.
Şu 1-nji ayattan 6-njy ayata çenli okan yerimizde Hudaý nämeleri ayan edýär. Hudaýyň ilkinji sözü näme? Näme diýdi? Oyan. Näme üçin oyanmaly? Nämeden oyanmaly? Näme üçin Israil halkyna Hudaýyň sesi İşaya peýgamber arkaly oyanmak we täze toy üçin, gowy gün üçin bolan iň owadan ýa libasyny giy. Şu aýda Hudaýyň ýanky kynçylyklar aslynda, eziyet aslynda, gaýgy alada aslynda galyp, ýesirlikde ýaşaýan halkyň ünsüni Hudaýyň wadalaryndan, Hudaýyň gowdugynyň, Hudaýyň gutuluşynyň bardygyny ýatdan çykaryp, ruhu uka giden ýagdaýyny bize görkezýär. Näme diýe şol ukudan oyan, ey Sion, gudratyňa beslen, ey Ýerusalim, mukaddes şäher, gözel libasa giýir diýe. Näme üçin? Sebäp Hudaýyň gutuluşyny, Hudaýyň adamzat üçin bolan gowulugyny Hudaýy tanamak üçin ilki adam ünsli bolmaly. Ýagny adam şonu gözlemeli, agtarmaly. Bilşiňiz ýaly İsa Mesih hem näme diýipdi? Agtarın, taparsyňyz. Gapyny kakyn, size açylar. Şonuň üçin ýa-da soraň, size beriler. Bu ýerde de Hudaý ähli aladalaň içinde galyp ukuda ýaly bolup Hudaýyň ýaşylygyny, Hudaýyň gutuluşyny ünsden düşürmezligi öz halkyna ayan edýär. Olaryň oyanmagyny we täze libas giýip Hudaýyň gutuluşyny kabul etmegini isleýär. Soňra Hudaý näme diýdi? Üstüňdäki tozany kakda gal, ey Ýerusalim, tahtda otur. Hudaý şu taýda öz halkyny, Israil halkyny Aşur paçalygynyň elinden alyp çykyp, ýanky harabalygyň içinde galan Ýerusalim şäherini täzeden dikellip, öz halkyny ýesirlikden çykaryp azatlyga alyp geljekdigini ayan edýär. Şonuň üçin haçanla gowy hawary eşitip başlanynda adam özüň gaýgy aladanyny taşlap, ünsüňi yaradyjy Hudaýyňa, şol hoş hawary getirýän, şol gutuluşy getirjek Hudaýyňa tarap bermegimiz gaty wajypdyr. Soň näme diýär Hudaý? Şu taýda 3-nji ayatda Hudaýyň öz halkynyň ýagdaýyny bilýändigini görýäris. Şu taýda näme diýär? Öz halkynyň taryhyny, nirede bolandygyny we nire barýandygyny Hudaý bilýärdi. Şonuň üçin näme diýdi? Siz ilki diýdi Müsir'e gittiňiz. Soňra bolsa sizi Aşur paçalygy ýesir etdi. Emma siz diýe mowt alyndyňyz. Ýagny siziň üçin hiç kim töleg tölemedi. Ýöne zorluğa münasip bolmasaňyz hem Aşur paçalygy tarapyndan zorluk edildiňiz. Eziyet berildiňiz. Hatta diýe halk paçanyň zorlugy bilen halkyň arasynda Hudaýyň ady diýe hemişe lagnatlanýardy. Şol hökümdarlar arkaly, şol zorluk edýänler arkaly Hudaýyň adyna erbetlikler aýdylýardy. Ýöne Hudaý öz halkynyň eziyetlerini bilýär. Öz halkynyň başdan geçirýän kynçylyklaryny görýär. Halkynyň ahyn alalarını eşidýär. Şonuň üçin hem Hudaý jogap berdi. Bilşimiz ýaly Hudaý Israiliň taryhynda birnäçe gezek şeýle gutuluşy, şeýle özüniň aladasyny ayan edipdi. Bilşimiz ýaly Israil halky Müsirde hem şeýle gulçuluk aslynda wagtynda hem Hudaý olaryň ahyn alalaryny eşidip, olara jogap beripdi we gudratly eli bilen olary halas edipdi. Ve özüniň wada eden topragyna, Israil topragyna, Ýerusalim şäherine alyp gelipdi. Şonuň üçin bu ýerde hem, hatda bugünkü gün hem Israil gulçuluk aslynda bolsa da
Hudaýyň wadalary, Hudaýyň ünsi olaryň üstündedir. Şonuň üçin Hudaý öz wadasyny berjay etjekdi. Şonuň üçin hem öz halkyna täzeden İsa peýgamber arkaly yüzlenýärdi. Indi näme diýe? Munuň üçin halkym meniň adymy biler. Şonuň üçin gepleýäniň mendigimi şol gün bilerler. Ine bu menlerin. Hakykatdan hem Hudaý öz adyny, özüni, öz halkyna bildirýär, görkezýär. Bugünkü gün hem Hudaý şol kynçylyklaryň aslynda, eziýetlerin aslynda, günäniň ağrı sütömi aslynda Hudaýy tanaman, Hudaýy bilmän ýaşaýan halklara özüniň kimdigini hem görkezmek isleýär. Özüni aýan etmek isleýär. Sebäbi bize geljek gutuluş, bize geljek kynçylyklarymyzdan, eziýetlerimizden, günäniň bize getiren näletinden halas bolmaklyk diňe yaradan Hudaýy tanamak we onuň kimdigini bilmek, onuň bizim üçin üpçün eden gutuluşuna düşünmek we kabul etmek arkaly bolup geçýär. Hudaýyň durmuşymyzdaky bereketleri Hudaýyň özü bolmazdan, Hudaýyň özüni tanamazdan we oňa boyun bolmazdan emele gelmeýär. Hudaýyň bereketlerine eýe bolmak üçin, Hudaýyň gutuluşuna eýe bolmak üçin Hudaýyň kimdigini, onuň bize golaýdygyny, bizi gowy görýändigini, süýýändigini ýatda saklamaly, bilmelidir. Onu şahsy tanamalydyr. Hudaýy tanamazdan onuň bereketlerine yetip bolmaz. Hudaýy tanamak bolsa, Hudaýy bilmek, onuň hoş hawaryny, onuň gutuluşyny bilmemize getirýär. Şonuň üçin 7-nji aýatda Hudaý özüniň hoş hawaryny, özüniň halkyň üstünden höküm sürjekdigini we olara gutuluş getirjekdigini, halas etjekdigini aýan edip ine şeýle diýär. Seredin 7-nji aýat näme diýär? Dağdan aşyp parahatlygy yglan edýän hawarçynyň gelşi ne göderler. Ol rep halaskärdir diýip jar edip, Siona Hudaýyň höküm sürýär diýip hoş hawar getirýär. Seredin nähili ajaýyp sözler. Men başta aýdyşym ýaly, eger bir kynçylygyň içinde oturan bolsak, eger şol kynçylygymyzdan çykalganyň bardygyny, gutuluşyň bardygyny aýtmaga gelen hoş hawary ýetirýän hawarçyny göremizde nähili şatlyk gelýär, nähili begenç gelýär. Ýa-da nähildir bir urşum içinde bolsaň, dawa jenjeliň içinde bolsaň, sana parahatçylygy aýan edip, yglan edip gelýän hawarçynyň sesini eşitdeňne nähili şatlyk emele gelýär. Ýa-da durmuşymyzda nähili bolsun bir buuşlugy, buuşlayan hawarçyny göremizde nähili begenýär. Şonuň üçin ýanky Yesirlikte oturan İsrail halkynyň dağlardan aşyp hoş hawary, ýagny olaryň gutuluşyny yglan edip gelýän hawarçy barada, hoş hawarçy barada şu aýatda ajaýyp sözler aýdylan. Näme diýe? Parahatlygy yglan edýän hawarçynyň gelşi ne göderler. Ol rep halaskärdir diýip jar edip, Siona Hudaýyň höküm sürýär diýip hoş hawar getirýär. Hakykatdan hem Hudaý öz hoş hawaryny yglan edýär. Israila öz hoş hawaryny yglan etdi. Ol hoş hawar näme? Ol hoş hawar Israil halkyna, eziýet çekýän, kynçylyk çekýän, yesirlikde ýaşaýan Israil halkyna halaskär Rebbin gelendigini we olary ýatlaýandygyny we halas etjekdigini yglan edýär. Näme diýe? Seniň Hudaýyň höküm sürýär diýip hoş hawary yglan edýär. Şu taýda biz nämäni görýäs? Hudaýyň höküm sürýändigini. Eger hakykatdan hem täzeden
Bilşimiz ýaly Israil halky başda Hudaýyň hökümdarlygyny, Hudaýyň olan üstünden höküm sürýändigini ret edip dürlü günälere başurypdylar we Hudaýyň kanunyny berja etmän Hudaýyň adyna yamanlyk, yaman sözler getirip netijede gulçuluğa tezewar boldular. Özleriniň bereketlerini, üstündäki parahatçylygyny ýitiripdiler. Bu wagt bolsa Hudaýyň hökümdarlygy täzeden ýene de öz halkynyň üstüne gelýär. Eger Hudaýyň hökümdarlygy biziň üstümizde bolsa, şol Hudaýyň hökümdarlygyny, Hudaýyň höküm sürýändigini we Hudaýyň islegine, maksadyna boyun bolup ýaşamyzda onu bize Hudaýyň hoş hawary gelýär. Şonu bize Hudaýyň bereketleri gelýär. Şonu bize Hudaýyň parahatlygy gelýär. Çünkü höküm sürýän Hudaý parahatçylygyň çeşmesidir. Höküm sürýän Hudaý ähli gowlugyň çeşmesidir. Ähli bereketleň eýesidir. Hudaýyň parahatçylygy bu näme? Biziň her birimiz parahatçylyk üçin kalymyzda şol parahatçylygy, şol diňçligi gözleýäs. Eger siz hem her biriňiz kalymyňyzy seredip görüp, kalymyňyzdaky şol diňçlige nähildir bir yerden ya bu zatlardan, bu dünýäden bolmadyk bir zady gözleýändigini görüp bilersiňiz. Bu bolsa Hudaýyň parahatçylygydyr. Bu parahatçylyk näme? Bu parahatçylyk Hudaýyň bizden razydygyny bilenmizde. Hudaý bilen yaraşyk baglaşanmyzda. Ýagny günälerimiz netijesinde biziň her birimiz Hudaý bilen ara gatnaşymyzy ýitirdik. Şonuň üçin hem kalbymyzda rahatlyk ýok. Şonuň üçin hem biri-birimiziň aramyzda hem dolu rahatlygymyz ýok. Emma hökümdar bolan, yaradyjy bolan hakyky Hudaý tanamyzda onuň parahatçylygy, ol bilen İsa Mesih arkaly yaraşyk baglaşyp kalbymyzda onuň rahatlygy gelýär. Rabbimiz İsa Mesih näme diýdi? Ey agyr ýüklüler, argynlar, meniň ýanyma gelin. Kalbyňyz rahatlyk tapar. Parahatlyk tapar, men size rahatlygymy bererim. Şonuň üçin Hudaý bugünkü gün hem İsa Mesih arkaly näme üçin İsa Mesih aýtdy, meniň ýanyma gelin. Çünkü İsa Mesih Hudaýyň, yaradyjy Hudaýyň özüdir. 2000 ýyl mundan ozal gökden inip yere geldi. Ve Hudaýyň şalygyny, Hudaýyň padşalygyny, Hudaýyň hökümdarlygyny biziň her birimiziň kalbymyza getirmeyi isledi. Ve ona iman edenlerde Hudaýyň hökümdarlygy, padşalygy höküm sürüp başlaýar. Şonuň üçin İsa Mesihiň ýanyna gelip, onuň hakykatdan halaskärdigine we bizi günälerimiziň jezasy, muzy, näleti bolan ölümden halas etmek üçin öz janyny gurban berip, tölek edip, bizi halas edendigine inansak, onu Hudaýyň gutuluşuna, baky ýaşaýyşyna eýe bolup bilýäris. Hudaýyň halaskerdigi Israiliň tarihinde bolşýaly İsa Mesih hem halaskerdir. Ona iman eden her birimize ol gutuluşy berer. Bilşimiz ýaly Israil halky Aşur padşalygynyň eziyetlerinden halas boldy. Hudaý öz wadasyny berja etdi. Emma dolu hoş habar İsa Mesih'te 2000 ýyl mundan ozal geldi. Ve ona iman eden her birimizi, her bir adamy ol günäniň näletinden, şeytanyň ygtyýaryndan halas edýär. Ve hatta şu durmuşymyzda hem bize özüniň diňçligini,
täze ýaşaýyşyny bize berýär. Ve şu durmuşda hem onun bereketleri aslında ýaşap, onun gutuluşuna eýe bolup, şol gutulanlaryň eýe bolan şahatlygynda ýaşamagy bize güç kuvvat verip bize yardım edýär. Çünkü İsa Mesih näme diýdi? Men size öz mukaddes ruhumy sowgat bererin. Mukaddes ruhu size bererin diýdi. İsa Mesih'e iman edenlerde Hudaýyň ruhu ýaşap olara yardım edýär we yeňişli ýaşamaga kömek edýär. Gelin bu wagt ýene de İşaya peýgamberiň 52-nji babynyň 8-nji aýatyndan okamaga dowam edelim. Dinleň, garawullaň seslerini gataldyýar. Birlikde şahatlyktan aýdym aýdýarlar. Rabbin Siyona gaýdyk gelişini öz gözleri bilen görerler olar. Ey Ýerusalimiň harabalary, şatlyk bilen aýdyma gyýgyryň. Rab öz halkyna teselli berdi. Ýerusalimi azad etdi. Bütün milletleriň gözleriniň alnyna Rab mukaddes bilegini çermedi. Yerin aňry uju Hudaýymyzyň halas edýändigini görer. Barın gidin, ol yerden çıkın, haram zatlara elde girmeň. Ol yerden çıkıp temizlenin. Ey Rabbin gap gaçlaryny götürýänler. Emma siz gıssagly çıkmarsaňyz, gaçyp gitmersiňiz. Çünkü Rab siziň öňüňizden gider. Israil Hudaýy iziňizde gorag bolar. Şu taýda ýene de yankı gelen bir sany hoş hawary yglan edýän adamlara goşulyp, bu wagtda Ýerusalimiň goragçylary, ýagny garawullary Hudaýyň öz şäherine gaýdyk gelýändigini görüp, şahatlykdan näme etdiler? Aýdyma seslenip, Hudaýy öwüp başladylar. Ona şükürler aýtdylar. Näme üçin? Sebäbi harabalykda galan, bozulan, yıkılan Ýerusalim şäherini, İsrail halkynyň merkezi bolan, secde merkezi, Hudaýyň şäheri diýilýän Ýerusalimiň täzeden diklenmegi, Hudaýyň ýene de täzeden gaýdyk gelmegi bilen bolup geçmeli. Çünkü hökümler gelenne, ähli dünýäniň eýesi bolan Hudaý gelenne dikelmejek zat ýokdur. Hudaý hemme zady başarýandyr. Ve tarihte görüşümüz ýaly Hudaý birnäçe gezek şol öz yıkılan şäherini wagdalaryna anamlyk alyp täzeden dikeltdi. Hudaýyň gutuluşuna, Hudaýa degişli bolanlar bolsa, hökman, tämiz we Hudaýyň hakykatlaryna ýaşamalylar. Aýatda haýşymyz ýaly hem Hudaý näme diýdi? Tämizlenin. Näme üçin? Çünkü Hudaýyň gutuluşuna eýe bolan, özüni Hudaýyň hökümdarlygyna boyun eden adam, onun dogrulygyna, onun mukaddesligine hem ýaşamalylar. Şonuň üçin bugünkü gün İsa Mesih'e iman eden biz Hudaýyň dogrulygyna, hakykatyna hem ýaşamalylar. Ona iman edenlere bolsa Hudaý öz tesellisini, öz gutuluşunu bugün hem berýändir. Muny hemişe ýatda saklan. Eger siz heniz İsa Mesih'i tanamayan bolsaňyz we Hudaýyň hökümdarlygyna, onun gutuluşuna eýe bolman bolsaňyz, oňa iman getirin. Bu wagt bolsa Rabbimiziň bereketlerini, onun parahatçylygyny, onun gutuluşunu her biriňize dilek edip, siziň bilen hoşlaşýaryn. Hoş, sag bolun.
Mesih, Hudayın sözü, durmuş coşkunu. İsa Mesih, Hudayın sözü, durmuş coşkunu. Senin adında günem yuvildi, bütün kalbimi sana tapşırdım. Senin adında günem yuvildi, bütün kalbimi sana taşırdım. İsa Mesih, Hudayın sözü, durmuş coşkunu. İsa Mesih, Hudayın sözü,